Oğlum azadim. Azadi. Paşeyle sırrını saklama pınhan. Emma ki sözümden sıkmagıl oğlum. Günne yüz köy geler geçer bir başa ağırtma köңlümü yıkmagıl oğlum. Mağtumulu. Utanırdım. Sırım paş eylemezdim. Paş ederin havar alsan azadim. Yüz köy geler geçer her gün bir başa isteri var sapak kılsak azadim. Azadi. Cepa vurmayordun. Çağır Mevlani. Ardulama hanı begi sultani. Bestir bile oğul tanrı vereni. Allırma köңlüğüne gitmegil oğlum. Mağtumulu. Gidenimiz yok. 6 bile 5 bile. Seyran etsek neçe deňu duş bile. Meger şonna gamgyn köňlüm hoş bola, köňül galkar karar etmedi azadim. Azadi. Uwerdeşiň yok. Ýaşdyn gidebilmersin. Şögur var, şowhun var, çıdabilmersin. Her işe baş koşup edebilmersin, gitmeklik ýagdaýyn etmegil oğlum. Mağtumulu. Kişi sözlemeyin. Sırı paş olmaz. Yağışdan yamandan ağanlan yaş olmaz. Şu gezi iyi vermesen köňlüm hoş olmaz. Arayma qaytarma goýber azadim. Azadi. Bir beýleni çık terk edesin var. Bir yol behudadır. Bir gidesin var. Gel gitmegil. Sana köp terhosum var. Gaýy harazata batmagıl oğlum. Mağtumulu. Kallyma giripdir. Aslam ýöwesi. Keňedir, dirhemdir halkyň tamasy. Köňlüm nara etme, kılma terhosy. Bir sapar işler goýber azadim. Azadi. Kur'an okuyup gezgil. Ýagyş kelamdyr. Birehim owandyr, din aslamdyr. Gaçakçydyr ýollar, hyzdyr haramdyr. Ölermen galarman gitmegil oğlum. Mağtumulu. Sinaýyn, göreýin. Bu akbalım. Ýaşy gün hoş tehet gelip misalım. Kast edip zanymga ýetse ajalym bir ýerde kim bolsa tapar azadim. Azadi. Bilgeçdiň özüň nire atarsyn. Niçik iştir, onu beýle tutarsen, diýgil ahir kimiň bile gidersen, dem tartyp her ýana bakmagıl oğlum. Mağtumulu. Zylawdary bolam, ýadyrgan pirim. Köňül goşup perwa durur pakyryň. Bugün 7 günler alhamd okuýaryn, şadyly köňlümi goýber azadim. Azadi. Azadi diýir. Bile tapa süreli. Eýsem iýbereli, synap göreli, aminni tur oğlum pata bereli. Bir taňry ýar bolsun, sana git oğlum. Mağtumulu. Mağtumulu aýdar. Galmışam çokdan, köňül goşu talwas ular ýarakdan. Her ýerde saglygym iste o hakdan doga kılıp haka ýalvar azadim.